Güýçli ýagyş zerarly Türkmenistanyň paýtagtynyň merkezi bölegini suwaldy. Häkimetleriň we milli habar beriş serişdeleriniň bu tebigy ýagdaý we onuň netijeleri barada dymýan wagtynda azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna we sosial mediada peýda bolan video ýazgylara görä birnäçe gün bäri dowam edýän ýagyşyň netijesinde Aşgabatyň birnäçe merkezi köçelerini we onlarça binasyny suwalypdyr. Güýçli ýagyş tas bir hepde bäri ýagýar. Edil häzir ýagyş ýaganok, emma töwerekdäki daglaryň daşy bulutly görünýär. Akşam ara ýene ýagjagyny meňdeýär. Düýün we öňgün ören güýçli ýagdaý. Toprak mundan artyk suwy çekip bilen okşanyň üçin geçen gece Podvoyskiy we Sovetskiy köçelerinde suw sil bolup geçdi. Bu köçeleriň ikisi de protokol ýollary hasaplanýar. Bir karar Sowda merkeziniň ýerdemini hem suwaldy. Köp harita aýlandy, köp mebel şol sanda gymmat baha öý goşlary daýlandy. Kämil azyk dukanynyň içi haritly skladyny hem suwaldy diýip Azatlygyň korrespondenti 16-njy maýda habar berdi. Yerli tynçylaryň sözlerine görä ýagyşyň ýetiren maddi ziýanynyň uly boljagy çak edilýär. Şäheriň merkezi böleginde ýerleşýän binalaryň en çemeti şol sanda elitni diýilen täze ýaşaýyş gaşaň jaýlaryň aşagyndaky awtodurolgolary suwalypdyr. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä häzirki wagtda şäherde ýagyşyň netijelerini arastalamak boýunça guramaçylykly işler geçirilýär. Bu işlere kommunal hojalyklaryň işgärleri bilen birlikde döwlet işgärleri hem çekilýär. Olar köçeleri arastalarlar, yerasty geçelgelerden suwu çekerler. Edil häzir ýagyş suwu yerasty awtodurolgolarda we bir kararda galdy diýip Azatlygyň habarçysy bellädi. Aşgabatyň merkezi köçeleriniň ýagyş zerarly suw almagy bilen bagly tejribeler öňem bolupdy. Hususan da birnäçe ýyl mundan odal ýagyşyň netijesinde Aşgabatyň Gaşaň Owuz-Kent mehmanhanasyny suwalypdy. Käbir maglumatlary görä şonda onuň hatda ýokarky gatlaryndaky prezidentlik otaglaryna hem ziýan ýetipdir. Yerli tynçylaryň pikirine görä ýagyşdan soň suwuň ýygnalmagyna ýollaryň we binalaryň gurulşygynda tebigy şertleriň talaba laýyk göz öňünde tutulmaýanlygy sebäpleriň biri bolup durýar. Ýagyş suwunyň ýygnalýan sistemasynyň hem ähli köçelerde göz öňünde tutulmanlygy bellenýär. Şeýle Azatlygyň habarçylarynyň aýtmagyna görä Aşgabatyň daşyndaky daglarda sil emele gelipdir. Hususan da geçen hepde bolan sil zerarly ençeme giňişliklere ziýanyň ýetenligini habarçylarymyz aýdýarlar. Emma olaryň meçber barada has jikmejik maglumat häzirlikçe ýeterli däl. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä türkmen mediasynda güýçli ýagyşlar barada ilata öňünden duýduruş berilmendir.